Haydi önüne. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz Müslüman doğanlar hemmelengizə assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Yaradan Allah'ın adı bilen, yaxşıların yadı bilen, ben deymeminin arzu muradı bilen. Awal bilen mening salamım misafir dostlara, misafirlar her joyda bolsa, misafir awara, misafira bir salamam nisbedidar. Hemmelengizə ziyad salam etsin, soň baqymanda tamam juwanlara, nowjuwanlara, aziz kahraman, berhizkar, balwanlara, şude darbası kowi topçulara ve harabat meylisine katnaşıp gören juwan nowjuwanlara. Çapadan. Yaxşı yigidin aňynda mydam iyili bilen günü bolar dikdir. Awa. Yer maktanar kani bilen, yigit maktanar iyili bilen. Tu betlener kamış bilen, gıyz betlener kümüş bilen. Awa yörgüre yaga, yörmede yak çolaşar. Yörümeni oňarmaz, yol bolar, geplemeni oňarmadyk il bolar. Döwletmeniň üstünden il geler, bir döwletiň üstünden yol. Aferin. Tilki kaçar berkine, tadı koymaz erkine. Aferin. Dolbur kıyım. Dolbur gitme. Gitme. Ha. Allah. Dolbur. Allah. Hemmelengde mana Türkmenin bir naça nakılları mening başımda bilenimçe tawanı kudret yaşım kemrak ondan sonda da tecrübem var, tecrübeyi sadagi yani. Aferin ederim. Allah. Yaxşı yanaştan odarsın, yamana yanaş todarsın. Yaxşılık töre ilter, yamanlık göre ilter. Yaxşı yalvarsan can gelir, yamana yalvarsan kan gelir. Yaxşının özü ölse de söz ölmez. Yaxşı garrıysa yazıl koyan hat yani, yaman garrıysa buğcarıp yanan ot yani. Yaxşı gıyız ertir turup darak sorar, yaman gıyız ertir turup çörek. Yaxşı yigit mününatın har etmez, yaxşı gıyız baranarın garıtmaz. Yaxşı verince yaman hulugar. Taxyň malına bahylyň diýişige maşar. Ha, aferin. Yeke elde teda bolmaz, kakmaç göçde maza. Aferin. Takaw geplensek bolar, aksak ýöremsek. Aferin. Tilkiniň andyna ananyp horazymdan aýryldym diýen. Ha. Tilki köp bilmişliginden gafana düşmeli. Oho. Adresimiz Vilayeti Jowzjan, Uluswali Hamap, Qaryaýy, Bozar Qybala. Mana juwanlar bilen näçe bir dilsöz gamşirik, dostlarym bilen, nagalarym bilen tawan kudret wagtyň bolanyça bir film ülpetlere bir topay näçe ýollajak inşallah. Qaýsy menden bir sawgata bolan bolsa men özüm bir owam, hemmelengizden bagşyş etmeňizi talap etýän. Nirde bolsaňyz nanyňyz gerim, suwuňyz ýak. İnşallah gülü güldar bolun, kandaroy bolun, gamgynlyk wagtyňyzda, kemine wagtyňyzda gözüm diýre görmädirin. Budan hoşluk günlerinize gatnaşyp kandaroylykda, surkroylykda göreýin. Sag bolun, salamat bolun. Köp pul diýarim.